Müňlerçe Ukraina goşuny ýurdun garaşsyzlyk güni münasibetli Kiýewde geçirilen paradda ýürüýüş geçirdi. Eskerler Ukraina giýimini ýerine ýetiren mahaly ýurdun baýdagy ýokarda galgydyldy. Paraddaky harby gullukçylaryň biri bilen söhbetdeş bolan Ukraina prezidenti Petro Poroshenko ýurdun günnordunaky Russiýa tarapdar separatistleri ýygyna terpikdirmek maksady bilen bu sebitdäki goşunyň sanyny artdyrmagy wada berdi. Ukraina hökümeti bilen Russiýa tarapdar separatistleriň arasynda okatyşy etmek barada fevral aýyna gol goýulan ırgy ılalaşa garamazdan bu sebitde wagtal çaknyşyklar dowam edýär. Ukrainanyň serhet gullukçylary ýurdun garaşsyzlyk gününde Krimden waran adamlary Ukrainanyň milli gök sary renkleri bilen boýalan biledikler bilen garşy aldylar. Ukrainanyň garaşsyzlyk gününi Krim ýarymadasyna belläp bilmeýän ýa-da ol ýerde bellemek islemeýän ýüzlerçe adam serhedi geçip Ukraina bardy. Olaryň aglabasy Ukraina baýdagyna hat ýazyp, olary günnor Ukrainada Russiýa tarapdar separatistlere garşy görüşýän Ukraina eskerlerine uğradylmak üçin resmiýlere gowşurdylar. Baýdaklara ýazylan hatlaryň arasynda biz siziň üçin doga dilek edýäs diýen ýaly ýazgylar bar. Şeýle-de käbirleri aman sag ýydyňyza dolanyň Krim Ukrainanyň kyýaly ýazgylary ýazdylar. Pakistanyň Awganistan bilen serhediniň golaýyna ýerleşýän Mohmad Tiri taýpalary etrafynda Pakistanyň howpsuzlyk resmiýleri snayperli ýagny mergenli radio stansiýany açdylar. Navai Sahar ýa-da täze seher diýilip atlandyrylýan bu radio stansiýa Taliban söwüşçüleri tarapyndan goýberilýän gepleşiklere garşy durmak üçin FM ýygylygynda radio gepleşikleri berip başlady. Bu radio stansiýanyň açylyş dawrasyna etrawyň onlarça Tiri taýpa ýaşulsy gatnaşdy. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanış bolňyz.